Lebap vilayetinin büdjet işärlerinin ençemesi häkimetlerin özlerini gazet jurnallara abuna yazılmağa mecbur edýändigine, ýöne bu hyzmat boýunça öz üstüne alan borçlaryny berjay etmeýändigine aýdýar. Olar şu ýylyň başyndan bäri öýlere iýerilmeli gazet jurnallaryň ýekejesiniň de özlerine gowşurulmandygyny belleýärler. Şu ýylyň başyndan bäri hepde 2 ýedek öýümüze gazet gelmeldi. Ýöne martyň 1-nji 10 günlügine çenli, ýagny tas 2,5 aýyň dowamında ýekeje gazet hem gowşurulmady. Kärdişlerimiziň ählisi şu ýagdaýy başdan geçirýär. Dip lewaply büdjet işäri anonimlik şertinde aýtdy. Büdjet işärleriniň sözlerine görä olar 2023-nji ýylyň ýanwar-iýun aýlary üçin 6 aýlyk abuna tölegini geçen ýylyň noýabr aýynyň 15-ne çenli geçirdiler. Şonda vilayet häkimliginiň görkezmesi esasında büdjet işärleri gazetleriň onlaýn görnüşi üçin 60 manat, kagyz görnüşi üçin 35 manat, jemi 95 manat möçüründe pul tölediler. Şonda Türkmen Poçtanyň kassalarynaky işärler biziň telefon belgilerimizi we öý salgylarymyzy hem alyp galdylar diýip büdjet işäri belledi. Ýatlasak geçen ýylyň noýabrynda Sewitdäki habarçylarymyz büdjet işärleriniň bundan beýlek gazetleriň onlaýn we kagyz görnüşlerine abuna ýazylmaga mejbur bolýandygy barada maglumat beripdiler. Möňlerçe manat döwletiň gaznasyna gitdi. Ýöne ýygyna gelýän gazet jurnal ýok. Edara ýolbaşçylary wagtynda abuna tölegini geçirmeseňiz onda işden çykarlarsaňyz diýip haýbat atýarlar. Ýöne puly alanlaryndan soň gazet iýerýän adam ýok. Gazetin gelmeýänligi baradaky şikaýetlerini de ne Türkmen Poçta ne de işleýän edaran dinleýär. Dip büdjet işäri belledi. Adatlyk bu ýagdaýlar barada Türkmen Poçta aratnaşyk kampaniýasynyň yerli edarasyndan goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda büdjet işärlerinden ýylyň dowamında 2 gedek gazet jurnallary mejburi abuna ýazylmak talap edilýär. Mejburi okuyucu çekmek boýunça bu işlere güýz we ýaz aýlarynda badalyga berilýär. Häkimetleriň büdjet işärlerinden gazetleriň onlaýn görnüşi üçin töleg geçirmegi talap edýändigine garamazdan häzirki wagtda Türkmenistanyň döwlet neşriýat gullugy gazet jurnallaryň onlaýn görnüşini PDF formatda tölegsiz okuyuculara ýetirýär. Türkmenistanda gazet jurnallaryň PDF formatda onlaýn görnüşde okuyuculara ýetirilmegi soňky 3 ýyl çemesi wagtyň dowamında ýola goýuldy. Ýöne lewaply büdjet işärleri gazet jurnallaryň mazmunynyň okuyucularda köplenç gyzyklanma döretmeýändigine, öz kärdeşleriniň iki götürüminiň de türkmen medeniýetini ýydarlamaýandygyny aýdýarlar. Biziň edaramyzda 150 goloý adam işleýär. Olardan diňe 2 ýa-da 3 adam türkmen medeniýetini ýydarlaýar. Galan adamlar onda ýydarlar ýaly zat ýok diýerler diýip başga bir lewaply büdjet işäri anonimlik şertinde aýtdy. Medeniýet azatlygy boýunça halkara hasabatlarda dünýä ýurtlarynyň arasynda izaky orunlary eýleýän Türkmenistanda medeniýet serişdeleri berk döwlet gözewçiligi astynda galýar. Gazet jurnallaryň baş redaktorlary prezident tarapyndan wezipe bellenilýär. Demokratik şol sandy medeniýet azatlygyna syn edýän Freedom House ýagny azatlyk öýü guramasynyň 9 martda çap eden täze ýyllyk hasabatynda Türkmenistan ýene iň yaramazlaryň arasynda orun aldy.